Salam illeşler. Bugün yine sizin bilen halk näme üçin gorkatsyna ýaşamaly diýip pikirlerimi paýlaşmak isleýärin. Dogrudanam şeýle bir soraw bar, hemmämiziň aklymyzda we bunu ýeke bugün men aýdamok 30 ýyldan bäri biziň halkymyzyň içerisinde ulanyp gelýän şu wagtky jenaýatçy toparyň alyp barýan bir syýasaty bar, gorky syýasaty. Şo hakynda gurrun etmek isleýärin. Indi bizde bir şeýle bardyr. Ýuwaş tamda gulak bar, gepleme ýa bolmasa syýasata goşulma diýär ýa bolmasa dine milisiýeler ýene birleri, organ işgärleri seniň ýanyňa gelende normal bir watandaşyň ýanyna gelende özüni has beýik, özüni has üstün alyp barýar. Bu näme üçin beýle? Ýagny Türkmenistanyň bir döwleti bar, bir hökümeti bar diýeli. Aslında jenaýatçy lykly ýagdaýda eýelediler o ýerleri. Ýöne biz bar diýip hasap edeli çünki özleri şu wagt resmi taýdan özlerini bar hasap edýärler. Biz hem şeýle hasap edeli. Döwlet bar diýeli, hökümet bar diýeli. Bu zatlar bar bolsa halk näme üçin gorkýar? Döwletin, hökümetin halk üçin bardyr. Ya halka hyzmat etmek üçin bardyr. Onda näme üçin halk gorkup ýaşamaly? Bu halkyň gelen ýagdaýy, getirilen ýagdaýy evet, gözüňe bir ýagdaýy. Bunu geçenki gerek gepleşiginde de görkezdim ben. Şu giden adamlar näme üçin ýurdu terk edýärler? Türkmenistanda asıl gowulup bolsa. Ýa-da biz näçe wagtlap şeýdip öz ýurdumuzy terk edip gezmemiz gerekli. Ýene bir näçe dowam etmeli. Şeýle aýdylýar da sesi çıkarma öde gowy bolup gider diýerler. Ýöne görýäris, gowy bolýan hiç bir zat ýok, gaýta tersine erwetleşýär. Gitdigiçe erwetleşip gidip barýar da bunam düzeltjek ýene-de halk ýene şu ýurtdaşyna çykjak bolup agap baryn, görgü baryn görüp beren, ondan mundan karz kowal alyp bir zat edip gitjek diýip giden ýerlerine de bir adam şekilli işläp bilmeýän, adam şekilli gazanç edip, adam şekilli ýaşap bilmeýän baran ýurtlarynyň yerli halklaram bulary adam hataryna goýulmaýan bir illeşlerimiz bar. Ve bizim bunu çıkıp gurrunu etmeler, bu zatlar aýtmalar, bu zatlar döwlet sırýala gedip goraýalar ýurdun içinden. Bunam kimler goraýalar? Halkyň howpsuzlygyny üpçün etmeli organlar. Yani milli howpsuzlyk guramasy bardyr. Howpsuzlyk guramalar bardyr. Beýleki polisiýalar bardyr. Şolar ýalak zatlaryň suratlaryň ýurt hiç ýere çykmalygy üçin ellerinden geleni edip goraýalar. Bu halkyň gelen ýagdaýy şu. Türkmenistanyň gelip düşen ýagdaýy. Şäheriň orta arasyny. Iň bir köpçüligiň gelýän, gatnalýan ýeriniň ýagdaýy. Bu hemme ýerde şeýle. Yurtdaşlar bunu bir çykalgasy bolmaly. Biz gowy ýurtlarda işläli, gowy ýurtlarda ýaşaly diýip öz ýurdumuzy şu ýagdaýda goýup gidýäris. Yani biz buna ýurdumuzam diýmäli, şu ýerde biziň öýümüz. Şu ýerde biz ýaşadyk, bizden öňkü nesillerem ýaşady. Ýene de biziň hem çagalarymyz şu ýerde ýaşamaly.
Biz yurdun daşına çıkanımız bilen bu zatlar düzemeýär. Ýa-da biz gorkanymyz bilenem. Bu zatlar düzemeýär. Onda bir çıkalgasy bar. Illeşler düýün agşamky saparaga bilen Halmurad aganyň eden gürrüňdeşligini eşdensiňiz, eşitmedikleriniz bar bolsa Halkyň Sesi media kanalynda seredip bilersiňiz düýün agşamky gürrüňdeşligi. 21-nji awgustda şu öňümüzdäki hepdäniň içerisinde Merdan Muhammedow Aşgabatda suud ediljek. Oňa ýönkönülýän jenaýat nemesi bar, aýyplamalary bar. Olar hakynda da düýün aýdyp geçipdiler, menem biraz aýdaýyn. Ine 181-nji madda, 185-nji madda, 191-nji maddalar bilen Merdan Muhammedowyň üstüne aýyplama ýönkeýärler. Ýani 181-nji maddada näme ýazylan? İçalilik diýär. Döwlet sirrini beýleki ýurtlara satmak diýär. Beýleki ýurtlara, başga ýurtlara döwlet sirrini satmak, döwlet sirrini paş etmek. Indi Merdan Muhammedow 4 ýyl, 5 ýyldan bäri ekranyň başynda edil şu wagtky meniň paýlaşyp oturan meseleleri, ýurdun içiniň meseleleri hakynda gürrüň edendir. Şu döwlet sirri diýerler şuňa. Ýani türkmen halkynyň garyp durmuşda, ezik durmuşda, gorkuzulup basky üstüne basky edip saklanylýan bir ýaşaýyşyny daşyna çykaryp ekrana çykyp aýdyp bermekligi döwlet sirri derejesine getiripdirler. Aslında döwlet sirriniň nämedigini biz aýdyp berdik. Kän gürrüň etdik. Döwlet sirri şularyň döwlet sirri ýaly goramaly zatlary Gurbanuly Berdimuhammedowyň öňünde, Niýazowyň öňünde iki bükülip, egilip salam berýän, elini owşaýan, ýokary wezipeli adamlaryň videosyny, ýazgysyny, suratyny resmi mediada, Türkmenistanyň içindäki resmi mediada halk köpçüligine hemde daşary ýurt guramalaryna görkezmeklik şu döwlet sirridir. Türkmenistan dyýda çökörlü diýmekdir. Onda diýmek 181-nji madda durşy bilen şu wagtky hökümetiň ýol başçylaryna ýelmä bermeli bir madda bolýar. Gurbanuly Berdimuhammedow bolsun, onuň ýanyna kömekçileri bolsun, döwlet sirrini daşary ýurda satmak diýär. Döwlet sirrini daşary ýurda şu wagt Türkmenistanyň daşary işler ministri bardyr. Reşit Meredow, Niýazow döwründe de bardy. Häzirem bar. Ve daşary ýurtdaky Türkmenistanyň ilçihanalary bardyr. Bularyň hemmejesi döwlet sirrini satyp oturýarlar. Türkmenistanyň gazynyň, pulunyň nirä gitýändigini ve näme edilýändigini Merdan Muhammedow sorapdy bulardan ekrana çykyp. Aýdyp beripdi. Bularyň goramaly zady ekrana çykyp şonu aýdan bolsa Merdan Muhammedow şowunyň özünde şol gaz meselesini düýpleýin öwrenip çözmeleri gerekli. Milli howpsuzlyk etmeli işi bu. Türkmen halky bu ýagdaýda ýaşamaly. Şunu gören adam, şu welaýatyň içiniň ýaşaýjylary ýa-da şu welaýatyň ýaşaýjylarynyň başyna getirilen jogapkärli adamlar şu ýagdaýy görüp ýene de şunyň şeýle bolup galmasyna göz ýumýan bolsalar, olar jenaýatkär. Halk beýle ýaşamaly illeşler. Halkyň beýle ýaşamasy gaty erwet bir ýagdaý. Dünýäniň hiç bir ýerinde beýle zat ýok. Siziň şu wagtky ýurtdaşyna çykýan yerleriňizde barmy şular ýaly köçeler? Şular ýaly ýere mi gidýäňiz siz işlemäne? Ýok, beýle däldir.
şular ýaly yerlerden gaçyp has gowy ýere gidýänsiňiz ýurtdaşlar. Ýöne o ýerem sizinki däldir. Bizimki ine şu ýerdir. Biz şu ýerini östürmegimiz gerekli. Şular ýaly ýagdaýlaryň gaýdyp bolmadlygy üçin biziň ýaş nesillerimiz, çağalarymyz arassa ýagty baý bir ýurtda ýaşamasy üçin biz öz ellerimizi daşyň aşagyna goýmagymyz gerekli. Pikir edip görüň geçen 1994-nji 95-nji ýyllarda, 96-njy ýyllarda döwlet agdarlyşygy edilen wagty sesini çykarmady en atalarymyz. 2002-nji ýylda Sanjar wakasy ýar. O taýda Türkmenistanyň halkynyň öňüne düşüp biljek. Halky şu ýagdaýa gelmesinden halas edip biljek adamlary arassalan wagty biziň en atalarymyz sesini çykarmadylar. Ve biz şu günkü gelip düşen ýurdumyzyň gelip ýeten suratyny ne şu wagt ekranda görýäris. Ve şunun içerisinde özümizem ýaşaýarys. Bu aýypdyr. Türkmen üçin. Türkmen ýigitleri, Türkmen ärleri üçin, gelin gyýlarymyz üçin, enelerimiz, atalarymyz üçin, çağalarymyzyň öňündäki aýbymyzdyr. Bundan çykmamyz gerekli. Ýurtdaşlar. Ine aýdýardyňyz, kän kommentariýalar ýazylýardy bu neçeli. Hani hereket edeliň, hereketi ýurduň içinde edin, ýurduň içine gelin diýip. Ýurduň içine bardyk biz. Merdan Muhammedow ýurduň içinde. Ve biziň guruju mejlisimiziň agzalarynyň 50-60 tanysy şo taýda. Siziň araňyzda. Ve bu aýyň 21-ne de Merdan Muhammedow günä ýönkölüp öz eden işlerini, öz eden jenaýatlaryny onun üstüne atyp ýene de bir gerek 2002-nji ýyldaky arassaçylyk çäresini 2024-nji ýylyň 21-nji awgustunda amala aşyrjak bolýarlar. Buňa halk ýol beräýse, sessiz galaýsa, ay borlo bize degmediğin canı sağ bolsun diýsek, ertir bu işi alıp baran ähli organ işgärleri bardyr. Suda alıp baran kady, buňa şaýat bolanlar bardyr. Mehemäniň işgärleri bardyr. Başlyklary, ýol başçylary. Bularyň ählijesini de 2002-nji ýyldaky Sanjar wakasynda şol arassaçylygy geçip beren prokurorlar, kemben adamlary, organ işgärleri arassalaşlary ýaly sizi de arassalar olanlar. Bu aklyňyza gaty gowy edip ýazyň we bugünden beýlägen bu hakynda köpräk pikir edin. Siziň ýaşaýyşyňyz, siziň janyňyz şu wagt Merdan Muhammedow azat bolmagy bilen deňedendir. Eger siz şonu gorap bilseňiz, şoňa arka çykyp bilseňiz, şoň tarapynda bolsaňyz, onda şo berde 21-nji awgustdan başlap halk hereketi başlar ve täze Türkmenistanyň edilmeli işleri amala aşyrylyp başlanjakdyr. 21-nji awgustdan başlap. Bu gedek buňa ýol berseňiz, bunyň näme boljakdygyny aýdyp geçdiler saparagadagy. Menem aýdaýyn. Sebäbi biz geçmişdäki bolan wakalary görýäris. Ve hemmesindäki bolan ýalňyşlyklary ýa-da şo taýdaky adamlaryň eden men gowy hyzmat etsem ýaşaryn beýgelerin diýen ýokary wedipeli adamlaryň nähillik ýok edilişlerini taryhlary bilen bile öwrendik. Bu zat ýene de gaýtalanýar, çünki Türkmenistan şol köne bir metot boýunça, köne bir senariýa boýunça işläp durandyr. Bularyň täze bir senariýasy ýokdur, hiç şeýli. Diňe şeýdip gorky
imperiyasını güçlendirip halkın içinde, halkın önüne çıkıp bilecek, halkı aydınlatıp bilecek. Şu batgalıktan, şu çökötlükten, şu maskaralçılıktan halkı halas edip bilecek adamları ortadan ayırýandyrlar. Ondan sonra galan halk gediberýändir. Indi mundan sonra da şanys bolarmy, bolmazmy bu türkmen halkynyň öňünde edil entek-entekler bolmaz we bunun bedelini de bizim çağalarymyz we sizin çağalaryňyz ýoldaş mehemäniň, ýoldaş howpsuzlyk gullugynyň işgärleri sizin nesilleriniz çekjekdir. Men gysgazyk şaýda şulary aýdyp geçeýin diýdim. Ýene de ýadyma düşen pikirlerim bary bolsa ekrana çykaryn, paýlaşaryn, illeşler. Sag bolun.